Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 7-nji apreli hepdäniň anyny güni. Eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan odal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. Birleşen Ştatlar 7 aprelde er sagatlarda şu hepdäniň başynda asuda adamlara garşy ulandan gyrgynçylykly hime ýaraglaryna jogap edip, Siriýanyň howa bazalaryna onlarça ganatly raketa zarbalaryny urdy. Birleşen Ştatlar şol hime hüjüminde Siriýanyň hökümetini günäledi. Munyň ýa-ni Iranyň isna täzelikler agentligi, Iranyň Daşary işler ministrliginiň metbuat wekiliniň Birleşen Ştatlaryň Siriýada amalaşyran raketa zarbalarynyň weýran ediji we hopludygyny aýdanlygyny habar berdi. Iran himiki ýaraglarynyň ulanylmagyny ýazgarýar, emma muny bir taraplan hereketleri amalaşyrmagy aklamak üçin ulanmaklygyň hopludygyny weýran ediji hem halkara kanunlaryny bozýanlygyny hatap edýär diýip isna agentligi Iranyň Daşary işler ministrliginiň metbuat wekili Bahram Kasseminiň 7 aprelde aýdanlygyny habar berdi. Tehran şeýle häsiýetli bir taraplan hereketleri berk ýazgarýar diýdi we munyň Siriýada terrorçylary güýçlendirjekdigini hem Siriýada we regionda ýagdaýlary çylşyrymlaşdyryp biljekdigini bellädi. Iran Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň regiondaky esasy ýarany bolup, 6 ýyl bäri grajdan uruşy başdan geçirýän ýurdun hökümetine harby hem ykdysady kömek berýär. Türkmenistanyň we Ortaýatyň Daşary işler ministrleriniň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Ortaýatyň Daşary işler ministrliginiň resmi maglumatyna görä, Sergey Lavrowyň we Reşit Meriýedowyň arasynda 6 aprelde bolan gepleşik Türkmen tarapynyň inisiatiwasy boýunça geçirilipdir. Onuň dowamında iki taraplan meseleleriň birnäçesi aralyp maslahat edilipdir. Şeýle-de Ortaýat Türkmen hyzmatdaşlygynyň syýasy, sowda, ykdysady we medeni humanitar uğurlaryna ýokary baha berilenligi habar berildi. Maglumatda iki ýurdun arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň düýbüniň tutulmagynyň 25-nji ýyl dönümi agdaldy, emma maslahat edilen meseleler barada anyk maglumat berilmedi. Türkmenistanyň we Ortaýatyň Daşary işler ministrleriniň bu telefon söhbetdeşliginiň öňü tirasynda Ortaýatyň Gazprom kompaniýasy Türkmen gazyny satyn alyp başlamagy göz öňünde tutmaýanlygyny ýylan etdi. Türkmenistanyň we Ortaýatyň arasynda gaz sowdasy barada 25 ýyllyk ýylalaşyň bolmagyna garamazdan Gazprom 2009-njy ýyldan bäri satyn alýan Türkmen gazynyň möçberini çürtkesik azalyp geldi we 2016-njy ýylyň başynda satyn almagyny doly betetdi. Ortaýatyň Liberal Demokratik Partiýasynyň lideri Vladimir Zhirinovskiy Türkmenistanda hormatly il ýaşulusy adyny eýboldy. Türkmenistana sapar bilen baran Zhirinovskiy hormatly il ýaşulusy adynyň berilmegi hakynda şahadatnamanyň hem döşüne daqylýan ýöriti bergeniň Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan oňa 7 aprelde gowşurylandygyny Türkmen mediasy habar berdi. Türkmen parlamentiniň başlygynyň çakylygy boýunça 6 aprelde Türkmenistana baran Zhirinovskiy Aziýada 2017 halkara hyzmatdaşlygy paragatçylygyň we ösüşiň haýryna atly kongresse gatnaşýar. LDP'niň lideri Zhirinovskiy dürli ýyllarda postsovet ýurtlarynyň birnäçesinde islenilmeýän şahs diýilip oglan edildi. Zhirinovskiýiň Merkezi Aziýa ýurtlaryndan Gazagstanda 2005-nji ýylda, Kyrgyzstanda 2013-nji ýylda islenilmeýän şahs diýilip oglan edilmegine onuň ýurtlar babatynda eden çykyşlarynyň kemsedici diýilip kabul edilmegi sebäp bolupdy. Gazagstanyň Zähmet bileşiginiň aktivisti Nurbek Kuşakbayev newitçileriň ýanwar aýynda geçirilen iş taşlaýyşy sebäpli 2,5 ýyllyk türme tutsaklaryna hökm edildi. Astananyň sudy 7 aprelde Kuşakbayewy bi-kanun iş taşlaýyşy öjükdirmekde günäli tapdy we ony şol güniň özünde tutsak edilmegini tapşyrdy. Şeýle-de sud Kuşakbayewyň Technosowda kompaniýasynyň iş taşlaýyşdan çeken ziýanynyň öwezini dolup $80,000 möçberinde jerime tölemegini karar etdi. Gazagstanyň Günbatyr Mangistau regionunyň newit guruluşy kompaniýasynyň Zähmet bileşiginiň agzasy Kuşakbayew ýanwar aýynda bileşigiň ýapylmagyna protest bildirip ýüzlerçe işçiniň 2 hepdelep geçiren iş taşlaýyşynyň dowamında tutsak edilipdi. İş taşlaýyş yerli suwdyň aksiýanyň bi-kanundygy barada çykaran kararyndan soň besedilipdi. Kuşakbayew özüniň bi-günädigini aýdýar. Onuň aklawçylary suwdyň çykaran kararyndan şikayet etjekdigini ma'lum etdiler. Futbol boýunça Halkara Federasiýasy milli ýygynda komandalaryň aprel aýy boýunça reyting sanawyny çap etdi. Sanawda postsovet ýurtlarynyň arasynda Özbegistan öz pozisiýalaryny gowlandyryp ozalkysyndan 3 setiri ýokary galdy hem Ortaýatdan öňe çykyp 60-njy setiri eýledi. Türkmenistan öz pozisiýalaryny gowlandyryp sanawda 4 setiri ýokary galdy we 140-njy orny eýledi. FIFA'nın aprel ayı boyunca täze sanawynda dünýä derejesinde futbol boyunca iň güýçli komandalaryň 10-lygynda birinji ýere Braziliýa çykdy. Argentina birinji setiri elden berip ikinji ýere geçdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isläň wagtyňyz isläň ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinläň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günnäli bilen men Ýogşan Nurwan. Birleşen Ştatlar 7 aprelde ir saatlarda şu keptäniň başynda asuda adamlara garşy ulanılan gargynçylykly himiýa ýaraglaryny jogap edip Siriýanyň Howa badasyna onlarça ganatly raketa zarbasyny urdy. Birleşen Ştatlar bu himiýa hüjümini Siriýanyň hökümetine günäledi. Bu Amerikanyň 6 ýyla giren raýa duruşy döwründe Siriýanyň hökümetine garşy edýän ilkinji gönümel hüjümi we Abbasanyň prezidenti Donald Trump'yň prezident bolaly beren iň wajyp garby buýrugy bolup durýar. Abbasanyň prezidentiniň bu buýrugynyň öň ýanyndan Rus diplomatlar Birleşen Ştatlara şunyň ýaly şüheli we betwagtçylykly inisiatiwa baş goşmalyk barada duýduruş berdiler we tersine bolany Amerikanyň negatiw netijelerini ähli jogapkärçiligini özüne almaly boljakdygyny aýtdylar. Garaşylmady kowadarbalar Trump üçin dramatik öwrülüş boldy. Täwel geçen ýyl ýakyn günler konfliktleriniň içine sümülmeklige garşy kampaniýa alyp bardy we Amerika ilkinji orunda durmaly diýen siýasaty öňe sürdi. Emma 4 aprelde Siriýanyň Han Şeýhun şäherine edilen hasaplanýan himiýa hüjümini 86-dan gowrak adam ölenden soň Trump öldürilen çağalaryň suratlarynyň özüne güýçli täsir edenini, ýagny olaryň öz üçin köp çägi bolup taşlanyny aýtdy. Siriýanyň diktatory Başar al-Asad biýüne raýatlaryň garşysyna aýylgans himik hüjüm etdi. Gargynçylykly nerw gazyny ulanyp Asad çäresiz erkekler, aýallary we çağalary demikdir öldürdi diýip Trump özüniň gysgaça telewizion beýanatyna himik hüjüm etmek üçin ulanylan uçar badasyna garşy jogap zarbalaryny urmak barada buýrugynyň sebäbini düşündirip aýtdy. A chemical attack that was so horrific in Syria against innocent people, including women, small children, and even beautiful little babies. Gargynçylykly himik ýaraglaryň ýaýradylmagynyň we ulanylmagynyň öňüne almak we saklamak Birleşen Ştatlaryň wajyp milli howpsuzlyk tähwidi bolup durýar diýip ol Asadyň beýle ýaraglanmak bilen halkara kanunçylygyny bozanlygyny aýtdy. Men medenileşen döwletleriň ählisini Siriýada gargynçylyk we gan döküşikliği togtatmaga çalışmakda bize goşulmaga çagyrýar diýip Trump aýtdy. Biz Amerika adalatyň tarapyndan näçe uzak dursa, ahyrynda parahatçylygyň we alalaşygyň üstün çykjagyna şonça da umyt baglaýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. 7 aprelde ýerden Siriýanyň Günwatardaky Şayrat Howa badasyny nişana alyp, Orta Ýer deňizindäki uruş gemilerinden çenilen Abbasanyň 60 töweregi Tomahawk raketa satyldy. Abbasa resmileri ol raketalaryň uçuş zolaklaryny, uçurlary, radarlary we ýangys stansiýalaryny nişana alanyny aýtdylar. Pentagon başlanyň stynyny diňe nişana alynan ýerleriň weýran edilendigini aýtdy. Emma analitikler Abbasanyň harby darbalarynyň köp asuda adam şol sanyny Howa badasynyň töwereginde ýaşaýan Rus harby resmilerini hem öldürmek mümkinçiliginiň bolanlygyny aýtdylar. Bu hüjüm barada habar çykmadyndan bir adam Ortaýatyň Birleşen Milletler Romasyndaky elçisiniň ornwasary Vladimir Safronkov eger Abbasa özleriniň ýaragany Siriýa garşy harby darby bolsa, munyň negatiw netijeleriniň boljakdygyny öýderdi. Biz negatiw netijeler bardy pikirlenmeli. Negatiw netijeler onsoň harby hereket edilse, munyň ähli jogapkärçiligi hem şeýle şüheli inisiatiwa baş goşanlaryň gerdenine düşer diýip Safronkov aýtdy. Haçan ol negatiw netijelerin nämedi barada soralyna Safronkov raga terediň, Liwiýa terediň diýip jogap berdi. Ortaýatyň Gorunmak ministrligi Abbasanyň Siriýa uran howadarbalaryndan soň Siriýanyň howa goragynyň berkitiljekdigini aýtdy. Şu aralykda Kreml bu darbalaryň Islam döwlet topary, Al-Nusra Front we beýleki terror toporlar üçin peýdaly bolanlygyny öňe sürdi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Eferde siz bilen men Sahra.
Hazar deňdiňiň türkmen kenaryndaky awaza syýahatçylyk dowlugynda prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Aziýada 2017 parahatçylygyň we progresiň hatirasyna halkara sport hyzmatdaşlygy atly kongress geçirilýär. Türkmenistanyň döwlet mediasynyň maglumatyna görä 7 aprelde bütün dünýä saglyk gününe gawatlanyp geçirilýän bu çäre tanymal syýasatçylar bilen bir hatarda ýapyk binalarda we söýüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna gatnaşan ýurtlaryň delegasiýalary Aziýa Olimpiýa Geňeşiniň başlygy halkara sport federasiýalary we guramalary gatnaşýarlar. Bu kongressde şu ýylyň sentýabrynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň sosial we ykdysady pudawy değişli toplumlardan başlap Türkmenistanyň regionda we global derejede parahatçylygy saklaýyş strategiýasynyň amala aşyrylyşyna çenli dürli meseleleriň milli sport we döwletary hyzmatdaşlygy üçin ähmiýetine serediljektigi barada habarda nöwtelýär. Gepin gerdişine görä bellesek bu kongressiň geçirilmegi Balkan vilayatynyňky awada milli syýahatçylyk dowlagyna adaty uluglaryň indi bir näçe gün bäri goý berilmeýändigi barada media terişdelerine çykan maglumatlaryň ýygyanyna gawat geldi. Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri Türkmenbaşy şäherindäki çeşmelerine salgylanyp 5-nji aprelden başlap awada syýahatçylyk dowlagynyň çäklerini diňe döwlet ulugyna şeýlede ýörite ruhsatnama esasynda girip bolýandygyny habar berdi. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçylary hem bu maglumaty tasdiklap, hatda Türkmenbaşy şäherinden vilayatlary gatnaýan taksileriň ählisiniň hem penşenbe güni öz regionlaryna uğradylandygyny aýtdylar. Munyň sebäpleri we bu çäräniň wagtlaýyn bolup bolmandygy barada türkmen häkimetleri tarapyndan ilat köpçüligine henide çenli maglumat berilmeýär. Aýdylmagyna görä häzirki wagt adamlar awazanyň territoriýalaryna ýürüýte ruhsatnamasy diňe döwlet taksilerinde we awtobuslarynda geçip bilýärler. Bu ýere gelýän syýahatçylaryň ählisiniň öz awtologlaryny awazanyň çetindäki awtodurollarda goýup mihmanhanalary jemgyýetçilik transportynda barmaly bolýandygyny üns çekilýär. Türkmen häkimetleri tarapyndan hususy awtologlaryň awaza syýahatçylyk dowlagyna goý berilmediligi bilen baglanşykly ýagdaý indi ilkinji gedek bolmaýar. Geçen ýylyň 1-nji maýynda awaza syýahatçylyk dowlagyna hususy awtologlaryň goý berilmegi dilisi bilen berilen görkezme esasyna gadagan edilip onuň sebäpleri barada maglumat berilmendi. Mundan başga geçen ýylyň awgust aýynda ýurduň beýlik vilayatlarinden Türkmenbaşa gelip işleýän içerki migrantlar şäherden wagtlaýyn çykarylypdy. Şonda bu çäräniň ýokary derejeli hökümet resmiýetleriniň awaza syýahatçylyk dowlagyna diňjalmaga barmagy bilen baglanşyklydy aýdylypdy. 2015-nji ýylyň 14-nji awgustynda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanly Berdimuhammedow awazanyň çägini indiden beýlek diňe jemgyýetçilik uluglarynyň we ýörite uluglaryň gatnawyna ruhsat berilmelidigini aýdypdy. Şol bir wagtda Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan käbir yerli synçylar we bu ýere syýahatçylyga barýan türkmenistanylar hökümetde ýokary wezipelerde işleýän şeýlede gurply adamlaryň we olaryň maşgala agdalarynyň awaza syýahatçylyk dowlagyna öz hususy awtologlar bilen bökdençsiz geçýändigini gurrun berdiler. Prezident Berdimuhammedowyň döwlet başyna gelmegi bilen awaza syýahatçylyk dowlagyna millionlarça Amerikan dollary möçberinde maliýe serişdesi harçlandy. Türkmen mediasynyň maglumatyna görä bu dowlagy halkara turistleriniň iň bir gelim gidimli syýahatçylyk merkezine öwürmek gözüňde tutulýar. Emma halkara ekspertleriniň ençemesi awazanyň heniz turistleri, hususan da gün watarly syýahatçylara taýin däldigini aýdýarlar. Sözümizin ahirine ýatlasak, türkmen häkimetleri ýurda gelip gidýän daşary ýurtly turistleriň sanynyň ýygy-derli artýandygyny aýdýar. Emma olaryň anyk sany baradaky statistika maglumatlary ilat köpçüligine henide çenli ýetirmän gelýärler. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepler Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günleri bilen men ýogşan anurwan. Türkmenistanyny 20 ýyl gowrak wagtlar ilgiderli dowam edýän käýinç bermek we kadr çalışmak syýasaty adatlygyň käbir okujularynyň pikirine görä kadaly zat we halkyň awadançylygyna hyzmat edýär. Kadr çalışygy ýolbaşy işgärlere käýinç berilmegi ýa-da olaryň wezipesinden boşadylmagy hemme ýerde bolýan ýagdaý. Şu ýerde mene şeýdip gurrungyny eder ýaly zat görünmek diýip
özüni Gadymy Nusayllyp at beren okujymyz 6 aprelde ýazan tesgirini aýdýar. Rahmanuly Babaýew atly okujymyz bolsa, bu edilýän işleriň hemmesi halkyň aladasy. Hal ýagdaýynyň goglanmagy üçin edilýär diýip pikir edýär. Emma finçilerin köpüsü şol sanny olalky vice-premier Hudaýberdi Orazow Türkmenistan nakyal resmiýlere ýygyderlik käýinç bermegi, olar sebäbini açyk aýtmazdan ýygydan çalışmagyň dünýäniň hiç bir döwletinde ýokdugyny öňe sürýär. Olar habar berilýär Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çarşamba güni bir wada 2 san ornwatarny Neft gaz toplumuna jogap berýän vice-premier Ýagşygelli Kakaýew hemde o hojalyk toplumuna jogap berýän vice-premier Recep Badarow wezipelerinden boşatdy. Beýleki resmiýleriň bir näçesine käýinç berdi. Ýogsun bolmasa 2017-nji ýylyň 1-nji çäregining netijeleri boýunça berilen hasabatlarda uly ösüş sanlary getirildi. Bu sanlar statistika baradaky döwlet komiteti tarapyndan hem tasdik edildi. Şol ruwatda ýokary wezipeden çetleşdirilen resmiýleriň ýerine getirilýän täze adamlar hem synçylaryň bellemeklerine görä o diýen täze ýa-da üýtgeşiklik döredip biljek kadrlar bolup görünmeýär. Mysal üçin o hojalyk boýunça vice-premierlige belenen Esenmurat Orazgelliýew olar hem 2012-nji ýyldan 2016-njy ýyla çenli aralykda o hojalyk boýunça vice-premier bolupdy. Synçylar hökümet derejesinde kabul edilýän şeýle kararlaryň ýurtda kadr ýetmezçiligi bilen bagly bolmagynyň ahmarlygyny aýdýarlar. Mundan öň Berdimuhammedow beýleki resmiýler şol sanyny öňkü vice-premier Gülşat Mämmedowa wagtynda hem şeýle kararlara gelipdi. İkinci tarapdan synçylar bu kadr çalışmalarının hökümeti güýçlendirmän barha gogşok, anamsız bir ýagdaýa salýanyny aýdýarlar. Angliýanyň Glasgow Universitetiniň merkezi meseleleri boýunça ekspert professor Luka Anceskiň pikirine görä, Neft gaz toplumuna jogap berýän vice-premier Kakaýewiň wezipesinden çetleşdirilmegi Berdimuhammedowyň energiýa siýasatynyň düýpden şoksuz bolup çykanlygyny görkezýär. Bu Türkmen rejiminiň işiniň uğruna däldiginiň alamaty. Sebäbi Kakaýewiň şoksuzlygy onuň şahsy kemçilikleri bilen baglylar. Olar esasan turwaşdan çüýrük bolan siýasatyň durmuşa geçiriljek bolmagy bilen gönlünden bagly bolup durýar diýip professor Anceski Azatlyk radiosyna aýtdy. Olarky vice-premier Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Orazow professor Anceskiň pikiri bilen dolalaşýar. Şwesiýede bosgunlukda ýaşaýan Orazow Kakaýewiň galkynyş gaz käniniň beýleki urlara gaz geçirjileriň täze taslamalaryny işläp taýýarlamagy iýerilmegi nämäni aňladýar diýen soraga jogap berip, Türkmenistany emele gelen ýagdaýda resmiýleriň kim bolsa bolsun ertirki galynyň nähili boljagyny öňünden çaklap bolmajakdygyny aýtdy. Eski çalışışı işin kovulanadım. Birden vice-premier ya minister olma mümkün de. Öğlen bir ulakon vazife getirilip koyulanadım. Bir aydın ya 2 aydın yok odun koyuverliyor. Türkmenistan'ı yolbaşı kadrlara ýygyderlik käýinç bermek, olary ýygydan çalışmak siýasaty prezident Berdimuhammedow ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazowdan miras garly. Hasaplamalara görä 5 milyon çemeti ilatly Türkmenistanyny soňky 25 ýylda ýokary wezipelere çekilenige käýinç berilen. İşte goýberen kemçilikler üçin diýilip wezipesinden boşatylan ýokary bilimli kadrlaryň sany müňe golaýlýar we ýakynda bu siýasatyň üýtgejegini aňladýan alamat hem görünmeýär. Olarky Türkmen resmiýeti Hudaýberdi Orazowyň pikirçe bu siýasatdan ne döwlete, ne de halka peýda bar. Ol Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde bu kadr çalışmalarının agyr ykdysady netijelerinden başga döwletiň awraýyna hem yaramaz täsir ýetirýändigini, Türkmenistan isen inne adamlaryň gülýändigini aýtdy. Şu sebäpli häzir gün Türkmenistan diýsen üstüne gülen bolýarlar da bir hakyky bir ýurt hökümeti hiç kabul edilýär da onu. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu efirde tüzülenmen Sultan Açylowa gepleşiklerimiz dowam edýär.
Aşgabatyň jemgyýetçilik ulaglara gatnaýan ençeme köçeleri şugun kundurulgasy bolmagynda galýar. Bu bolsa awtobus gatnawlarynyň hyzmatyndan peýdalanýan ýaşaýjylar üçin türli kynçylyklary döredýän de aýdylýar. Soňky bir ýylyň dowamynda şäheriň ähli köçelerinde diýenýäli rekonstruksiýa işleri geçirilip, merkezi köçeler bolan Atamrat Niýazow, Oguzhan, Mahdum atlandyrylýan köçeler giňeldilip, ozal bar bolan awtobus durulgalary hem täzelendi. Aşgabatly ýaşaýjy 68 ýaşly pensioner Maral Daýdan aýtmana görä dağılan köçelerde ozal hem bir ýylykda awtobus durulgalary täzelenipdi. Ýöne ol täzeleniş ilatyň bähwidine bolmandy. Ýalpyldap duran nikel metalna meňdes demir oturuşlar goýulan durulgalarda garrylar ýa çağaleneler gyşyna sowuk, tomysyna ýakyp barýan gyzgyn oturuşlardan asla peýdalanyp bilmeýärdiler. Üstesine de ol oturuşlar kadaly oturdylmanan soň olar typmançakdy. Durulgalaryň özü hem ören kiçidi. Rekonstruksiýadan soňra bu köçelerde bar bolan durulgalar giňeldilip, olarda agaç oturuşlar goýuldy. Ýolagçylar mowjuda begendiler diýip Maral Daýda aýdýar. Ýöne merkezi köçelere berilýän ünüs şäheriň çetkirek köçelerine hemde täze gurulýan Paragat 7, Paragat 8 kiçe trapçylaryna degişli dälýär diýip Maral Daýda sözünde dowam edýär. Paragat 7 hemde Paragat 8 kiçe trapçylarynyň ýubileýine köçedinden başlap Baba Annanow köçesi aralygynda ýekiji durulga goýulmady. Ýoksa bolsa bu etrapçylara gelýän ýollaryň gurulandygyna eýam 4 ýyl owrak wagt boldy diýip Maral Daýda aýdýar. Paragat 7, Paragat 8 ýaşaýjy massivlaryna şäheriň türlü tarapyndan awtolog gatnawlary hem ýola goýuldy. Ýöne bu etrapçanyň durulgasy durulgalaryndan ilat juda kösenýändiklerini aýdýarlar. Garrylar ýaş çagaly eneler ýola çykanda ýagyly gullerde hem, asty gullerde hem aýagy üstünde durmaly bolýarlar. Kölegeleriň ýaly ýekije de saýa salandarat ýok. Şeýle ýagdaýda durulga hem bolman soň gyşyna galdyryp tomysyna esaýlan ýaşaýjylara hem näçe diýsen gabat gelmek bolýar. Paragat 7 kiçe tarapçada iňmir ilatyň gurýerleşen ýerine öwrüldi. Emma ilat üçin amatlyklar ýok. Başga ýerden gelen mihmanlar bolsa nire ýöreceklerini hem bilmän, durulgada duran bolsalar-da nirede durulga bar diýip öten geçenden soraýarlar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Şäheriň demir ýoldan gaýry ýüzünde ýerleşen Halturun köçesiniň orunda täze gurulan metbuat merkeziniň goýunda Ozal Qigirbayedow, häzirki Hoja Ahmet Ýasaw köçesiniň, Gryzdan köçesiniň gündogor böleginde hem rekonstruksiýadan soňra ýekiji durulga hem goýulmandygyny bu etrapçanyň ýaşaýjysy Gülnawat aýdýar. Şäheriň merkezi köçeleri bilen deňeşdireninde bu etrapçanyň awtobus gatnawlary hem teýregrek. Ondan ýarym sagatlap hem aýagy üstünde durup awtobusa garaşmaly wagtymyz kän bolýar. Näme sebäpden bu köçeler degişli ýol başlaryň ýatlaryna düşenok. Protokol köçelere bolsa sensor gaply, içi telewizorly, sowadyjyly durulgalary dekip, ony hem hälisinde täzelep durlar. Ol durulgalaryň köpüsine polis işgärleri tarapyndan nowatçy hem goýulýar. Emma demir ýoldan gaýrak köçeler unutulan köçeler diýip arkaýyn aýtsa bolýar diýip Gülnawat nygtyýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Aşgabat şäheriniň Paragat 2 trapçasynyň içerki köçelerine geçirilen awatlaýyş işlerinden soň ışıklandyryş sistemalarynyň talaba laýyk işlemeýändigi we munyň ýaşaýjylary dürli oňoýsuzlyklary döredýändigi barada Azatlyk radiosyna maglumatlar gelip goýşýar. Biz bu mesele bilen gyzyklanyp paýtagtyň Paragat 2 trapçasynda ýaşaýan ýazyjy we tynçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Aziýada görülen paýlyklaryň çägini Aşgabat şäheriniň Mir 2 Mir 1 mikroýorlaryny ışıklanmış ýagdaýyna soňky 2 ýyl çemek wagtdan bäri kanagatlanarlar. Köçeleriň bir käýerine ýanýa, käýerine de bir 4-5 tane tütün yanman nur, yanıp bilse bir ýanýa, ondan beýleki ýerde tütünlerim şeýlere äkde garaz. Köçeler ala garanky, juda garankylyk diýje düşýärim bol. Oň sözünde de odal 2 hektar ýer meýdan tutduran Nefime adyny näkidi şeýlerde gurulşyk awatlaýyş işleri entem tamamlananyk diýen edil 2 mikroýonyň ortasynda ýerleşýän 2 hektardan ulrak ýerine müňde ışıklaryny 10 miraber ösürilýär. O taýda ýekije tütünemýän. Amanmurada umuň sebäbi näme bilen baglanyşykly, ýagny sebäbi barada bir maglumat barmy? 2 ýyl 3 ýyl bäri Aşgabat şäheriniň Agzan mikroýorlarymyň içki köçelerini gazdylar, bir yerden suw geçirdi, turbada geçirdiler, elektrik energiýasini geçirýän kabelleri geçirdiler. 2 ýerde 3 ýerde gaýtalan halatlarym boldy. Sebäbi başda köýüne turbalar goýupdyrlar, göz boýagçylyk edip, soň oňupdaçylyp, ola täze turbalar bilen çalşyrly. Yerli ilatyň da men de sakym
onu antivevna eden adama yok bolun şol köşeler gazlanma yerastı kabellerin təğyiri ışıklanırdı sütülleri biriktirilmedik bolmalı yoksa beýle ýagdaý bolma hukmanna özüm ýene dörbellemeli ýagdaý. Öý problemiyetinin iş yerlere biz zaý içine jogap berýär. Ýa-da haçanla ýaşaýjylar gyrklanyp näme üçin bu köçelerimiz garaňkyrap dur 2 ýyldan owrak wagt berdiýse sebäbini aýdan oklar gelip şol ýaşaýjylaryň 2 ýyldan owrak wary edýän ardylaram ýer kerten o. Aman Murada bu ýagdaý ýaşaýjylara nähil oňaýsızlyklar döredýär? Ýaşaýjylar üçin uly oňaýsızlyklar döredýär. Olar bilen ýa-da şol köçelerin tek dolu awatlanmadyk, ondan büdür-südür ýerleri, çökön ýerleri kan, ondan bunnydan adamlar bir her neçe molhur bir ünsürrak görseler, ol şogatlardan sowulyp geçip bilýärler, ýöne alşam ara bolýan. Ol edil gözdürtme garanky bolmasa da ara garanky köçeler, şogatlar saýgaryp bolanyp. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde men Şaýmerdan oğlu Murady Kabuldan. Awgan türkmenleriniň arasynda klassik türkmen aýdym sazy ýetenkirläp barýar. Dutar çalyp aýdym aýdýan bagşylaryň sany ören az. Türkmen halk aýdym sazlar bilen meşgullanýan sanlyja bagşy aldy. Şolaryň biri hem Sadyk bagşydyr. Awgan türkmenleriniň arasynda klassik türkmen aýdym sazlaryna kan gyzyklanma ýokdugyny Sadyk bagşy görüňmerdi. Onuň bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Adım Sadyk bagşy Antoy ulsallygynyň 9 ýaşymdan bäri dutar bilen bogalaşýan. Şuna türkmen halkynyň gyzyklanyşy nähili Awganistanda ýaşaýan türkmenleriň? Men şonu gynanjakda gowy diýip biljekde sebäbi Awganistan türkmenleri onça dutar aýdym saza üns beren ýok. Başga aýdym sazlaryň saýasynda bilen aýdym sazymyz depelenipräk, kemsizilipräk barýar. Öz türkmenlerimiz şonu gowy dinlän ýok. Gynanjamda şöýlerek gidip barýar aýdym sazy ýagdaý berdi. Ýaşlardan nähili uranýan barmy türkmen aýdym sazyny? Men indi Antoyda köp köşetdim. 2 oglum ýaxşy saz çalýar dutarda we başga da obalamyzda ýaşlardan ýetişdirdik. Ýöne Antoydan başga ýerlerde onça türkmen aýdym sazy henüz düşen ýoklar näme diýilen. Özüňiz kimden öwrendiňiz aşal aýdym saz türkmen aýdym saz sunuwasyň? Men asasy ustadym öden ýazny obadyp Türkmenistanly Taxtabazardan. Men o kişini ilk bilen radiodan dinläp eşitip öwrenýärdim. Soň 1988-nji ýyllarda baryp o kişe duşdum. Ýanynda näçe wagtlap aýdym saz etdik, köp ýollar öwretdiler. Men şonu öwrenen, öden ýazny obadypdan. Ýollar diýdiňiz, türkmeniň aýdym sazynda näçe ýol bar? Türkmeniň aýdym sazy tire taýpalara garap bölünýär. Şo tire taýpaň ahengleri eňreýişi, eňşeýişi, diýmek meselen änew ýoly, damana ýoly, daşoğul ýoly, ersary ýoly, salar saryk ýoly, teke ýoly bölünip gitýär her tirelere garap. Şo tireň bagşlaram, şonuň ahengleram park etýär. Talip Topary aýdym saz sunuwatyny gadagan etdi. Dutarmam bar Antoyda özüm aýdym saz etýär. Dinleýijilerimi getirip üýümde aýdym saz etýär. Aýdym saza bolan söýgümi talybym ýatyryp bilen ýok. Afganistan radiosunda aýdymlaryňyzdan barmy? Men Radio Afganistanda inqilapdan öň soň aýdymlarymdan bar, 7-8 parça bar. Bir aýdym telewizionyda bar, radio telewizion kabelda. Aşgabat radiosunda bar. Aýdym saz sunuwatyna halkyň gyzyklanyşy we aýdym saz sunuwatyna siziň ünsberişiňiz nähili? Awganistanda bu täze sistem gelenden beri aýdym sazy elbetde umtynýar. Ýöne intek doly biller bagşlar bolamşym mene 5% içimdäki bilýon adam ýetişdirip bilemýok. Näme üçin wesaýyl täze bir elektronik dünýasynda bu zatlardan biller henüz mahrum. Şu klasik bir dutar 12 perde mana kaptarlarymyzda başga sazlar, sungatlar ösüp barýar, biller bu zatlaryň hal ýyzda gowy az kem umtynýarlar.